Mari Belaitinin tön etrafında palta yığın mövsümü başladı. Şu günler yeri olan Dayhanlar, qoğuçı meydanlarına maşğala olup gidip paltanın qoğuzasının açılıp ağaranlarını yığına Şol bir vaxta dayxanlar bu palta hasılının cuda pet volundığını, köp kərinli çinin ziyan çekkendigini yarlar. Bu barada Azatlık Radyosunun xabarçısı Sevitden maglumat berdi. Yatlasak Adatçı Türkmenistanda palta yığımına resmi derecede sentiab dekabr ayında giyirşilyar ve bu çeyrenin başlanacak senesi hükümet tarafından ıglan edilyar. Munun vilen bağlı sevitlerdi ak kerüven davaralar hem geçirilyar. Biz sonku üç unveri öyümüzü mihman bulduk. Biz potrot yerimizde ağaç çöplerinden çatma yasadık. Özümüz ve çağlarımız şol çatmada gün ortanlık naharını iyip çay içeriz. Biz iyir salkın öyümüzden qaydıp giyişlik salkında hem öyümüzü dolonyarız. Tutuş günümüz palta meydanlar ünde geçer deyip yoğlu tönlü bir kairinçi anonimlik şertinde 16. avgusta gurrun berdi. Şol bir wagtda yoğlu tönlü paxtacı dayhanlaryň ençemesi bu ýyl paxtanyň hasıllygyny geçen ýyldakydan da pes bolandygyny, bar bolan hasılı halas etmäge çalyşandyglaryny aýdyardy. Paxtanyň gäldigi ýerde potrat ýarmysynyň yarısında paxta çöpi öz-özüni gowurýdy. <laughs> Goňşu portret <laughs> çemidiginiň paxtasy tutuşlygyny Hatta ol ony öwrüp, ötinini hem satyp geçmese Bizin gura mangalan paxta çöptürmüz hem gata seyrek gögördü. Olam gozalap indi paxta görközüp başladı. Hädir açılan paxtany gojalyk bolup dessine yığıp almağa çalışarız. Adam salıp yığnada reali paxtamız yok. Dip başka bir yolu tönlü kərin ne çi gurrun Ol hasılın pes bolmağına issi xova şertlerinin ve yerli resmilerin qoğuçı meydanlarına qadalı su üpçünçlüğünü yolu qoymazlığının sebep bolunduğunu hem belli deye. Yatlasak şuylun iyun ve iyul aylarında Türkmenistan'ın dürlü sevitlerinde anamal issi xova şertleri hüküm sürdü. Kəvir günlördü xovanın temperaturası 48 gradusa çenli yokorlandı. Şunda adatlı yurdun dürlü sevit vilayetlerindeki hususanda marda kabarçıları ıssı hovanın ve yeti su yetmezçiliğinin goçu üstürüp yetiştiren kereneçileri ve dayhan hocoluk eylerini alada goyandığını habar verdiler. Şunda kabarçılarımız Türkmen Gala bayramalı ve garoğum etraplarındaki köp pahta meydanında goçuların boy alman gurumağa başlandığını hem aittılar. Yol üçün etrafının pağıtı meydanlarını göz gözdürsen qorap potrot yerlerini qatı köp görse olyar. Bu yıl qatı bereketsiz oldu. Bu köp kərin neçə ziyan yetiriyar. Biz häderden döwletü bergüli çıçjağymy da göri etdirýärip diip başga bir ýol töndü kärin anonimlik şertinde 16-nji awgustda gurrug berdi. Türkmenistanda dayhanlar ekerançylyk ýerlerini döwletden kärinnesine alıp döwlet tawşyrygy esasında oba hocalyk ekinlerini husulsandy, goboçewi buldaý ösdürip ýetişdirýärler. Olar alan hasıllary döwletin kesgitlenen bahasından döwlete satmagy meçbur edilýärler. Galyberse de adam hukuklary gorap çıkış edýän halkary guramalar Türkmenistanyň hökümetini paýta önümçüligini mejburi dähmetden peýdalanmakda berk tanqid edýärler. Şol Türkmenistanda 580 min gektar meýdana goýça ekildi we ondan 1 million 250 min tonna palta hasylyny öndürmek göz öňünde tutulýar. Türkmen häkimetleriniň soň kepdelerde geçiren hökümet maslahatlarynda paýta ýygym mövsümine toplumlaryň taýýarlyk görülýändigi barada aýdylýar. Ýöne onda ıssı hıva ve su yetmezçiliğinin pauta meydanlarına yetiren tafirleri varı da hiç ili mesele qozolmayarı.